İlunun içinde de bu tohra adamları görýänsiňiz, eşdiýänsiňiz, ýöne gezip berse de boljak da şu özünün tahsilatı bilen, ya özünün mediriği bilen, ya özünün puluna, ya özünün awadalygyna, ya özünün saglygyna, ya özünün bir heykeline, awadalygyna dayanıp bir biidepçilik kepleri Resulullah aleyhissalatu vesselam'ın mübarek hakkında, ya Kur'an'ın hakkında, ya hatta Allah Teala'nın azamatını veren biidepçilik edip bir güldürecek bolup ya öz kepler aýdýandyr. Şola adamları gözläp görün, basym hakyllan çaşýandyr şolar. Hakylsızdır şolar. Ol da akıllan çaş değerli ol kespirin näl ha. Bir forum öyle haklı baýa alır. Ýöne şol adam bir samaklap, paçowlap, awwal qazada wa şol adam. Öz oglunyň şoğu, öz hileýiniň gözüne aňryk barpatyn basym ýigrenjidir şol adam. Gözläp görän diniň azamatiniň baraberine bolýan zatdaş. Peygamberimizin mübarek edebiniň baraberine biedepçilik etýän adamma hakyllan çaşar. Hakyllan çaş değerli olarlyk görüň deha öňküşat işin nedir, öňkü jaýyn nedir, öňkü defterine oturan bolsun ha. Emma öýdi bir samsyklykda, bir biedepçilikde, bir biterbiýetlikde, bir ahlaksızlykda soňram kepler gatşýandyr, özüniň ýoldaşlaryny da ýigrenjidir. Adamlar ýöne gülüşek bolup daşyny alsalar ha, ýöne çyn keýif edip şoň daşyny oturmar hiç wagtda. Zinany olan şonuň öňünde de ýigrenjidir. Özü näme şu dünýeden bir lizzet almany, çaý suwunyň lizzet almany, bir ibadat näme, bir mähreke näme, toý näme, ýas näme, şu zatlar bilmän garaňkylykda geçip gider. Hudaý Taala'dan edep dilek gelmelidir. Hudaýa men edepilje bolabereyim, Hudaýa men imandan aýyrma, Hudaýa abyrydan aýyrma diýmeli zatdyr. Şeýtdirip de dünýeden geçip de ahiratda ya kafir ya fasik bolup dünýeden geçmeli. İki dünýäň awar rasy bolmarmy? Türkmen aýdýa ojradymy, iki dünýäň awar rasy daw diýe. Ýöne hamana sen gelýäň daşda, sana olaqan bitirip beren işi näme? Näme bir ahun bir towardatlar ýazypdyr, bir towardatlar diýär bu zatlar. Bu zatlar Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam'ın olaqan awdan ýaşaýyşy. Aýdylýan gurrunlar mübarek Resulullah'ın aýdýan sözleri. Bu zatlar Allah'ın kalamy. Bir aýdylýan gurrunlar dünýä we ahiret saadet gurrunlar. O zatla kellesine gelene, kellesine gelmende ýöne bir biedepçilik, bir hormatçylyk, bir edep, bir terbiýet, bir nuruň baraberine kepleýe, ondan sonra ya hakyllan çaşygylar, ya halkyň gözünden gaçygylar, şeýtdirip dünýeden meril bolup dünýeden geçip gitmeli. Ama türkmen iki dünýäň awar rasy diýip aýdýar. Emma edebiň içinde, hormatyň içinde, musulmançylygyň içinde özüňi ýap getip biren adamy bar. Ona türkmen näme diýe? İki dünýäde abad adam diýe. Ona türkmen iki dünýäde abad adam diýe. Hudaý Taala ýylyň içerliňiz bilen iki dünýäde abaddan moladyňyz inşallah.